Bismillahirrahmanirrahim. Bir Müslüman onu soragattır bir adam öz canını kastetdiye men özümü öldürecek diye hudkuşy etjek men diýinjek diýip aýtdy. Nähili bolar diýip. Müslüman dogan El Hikmetul Kasire fi Nasail Ashire diýen kitabyň 81-nji sehifesinde şu öz başyna bir bab goýup şunyň beter bir pisligini açyklapdyr. Ene mezammetu qatil nefsihi diýip getirýär. Şu babyň başynda. Bir adam özünü öldürmekliğin mezemmeti, kayinci, Huday, Resul, şeriat onu kayiptir. Etmediptir, öldürmediptir. Ene bir pisligini, doğudalligini aydıptır. Ene Müslüman doğan ilki baştan Huday Teala aýtýar hakynda Nisa surasynyň 29-njy aýetinde Auzu billahi mineşşeytanirracim ve la taqtulu enfusakum innallaha kana bikum rahima. Ey adamlar öz nefsinizi yani öz nefsin diýeni özüň diýdi. Özüňi öldürmeň. Hudaý Taala size rahimdir diýär. Hudaý öldürme diýip toka öldürseň çat Hudaý bilen garşy bolmak bolýar. Hudaý Taala bir mümini öldür ya özüňi öldür tafawuty ýok. Bir adam bir mümini öldürse diýär. Wa man qatala mu'minan muta'ammidan bir adam kastan bir mümini öldürse halaldır diýip öldürse ol men qatala mu'minan muta'ammidan fejazaohu cehennem halidine fiha diýär Hudaý Taala. Onda hemişelik cehennemde galar diýär. Hemişelik cehennemde nähili galmaly iman bolsa ýoşutada şu öldürmek halaldır diýip öldürse öldürmek haram da halal haram haram da halal sanamak dinden çykmak bolýar, kafir bolýar. Müslüman dogan hey göre hatarata bolýar. Hatta başka bir adamı öldür, halaldır diýip öldürsen, ol öldüren adam kullen imanını selp bolýar Müslüman dogan. Eger özünü öldürmekde halaldır diýip öldürse, o da yan gaýtýanym. Ne Hudaý Taala aýtdy, öldürmeň diýdi. Ne Müslüman dogan ýene utiyen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir ajlin Peygamber aleyhissalama bir adam getirilipdir. Bir hadis Peygamber aleyhissalama aýdan gefi. Bir adam getirilipdir ya Resulullah şuna cenazesini çık özünü öz öldürüpdir diýip. Felem yusalli aleyhi Peygamber aleyhissalam onu öldür nime cenaze okuýmapdyr. Ene cenaze okulmasa, peygamber okuýmasa insaniyetten suud etmek bolýar. Kıyamatda berilýän ceza da Müslüman dogan bir adam özünü öldürse indi rahat bolaýyn diýip ýok, bedbahti. Bir cenaze okulmalyda ityana gadyp gömmeli. İkilencisini şol kabra barlanda kabrda şoňa berilýän azap kıyamata çelli özünü öldürüp yine dirilip yine öldürüp yine dirilip durmaly. Kıyamatda olsa hesabı başka. Ine hadis-i şerifte eser diýeni sahabalaryň gaýdan gefi. Men qatala nefsehu amdan. Bir adam öz nefsini kastan özünü öldürse. Qala Şeyh Ruknul İslam Ali Sa'di aydıptır. Bu tabiinler sahabalaryň aýdan gefi. İnnehu la yusalla aleyhi ve fi afta eş-Şeyh el-Acel İmam el-Ustad Zahireddin muada fetva beripdir. Ina bu gepleriň manasy bir adam özünü özü kastedip öldürse şoňa Şeyh el-Acel İmam Ustad Zahireddin fetva beripdir. Şoňa cenaze okuýmaly diýip, cenazesy gömülmeli diýipdir.